Subsidiýalenen önümleriň satylşy böleklerine ýatyrlyp azyk önümlerden käbirden ketgitli bahatynyň ýokarlanýan wagtynda azyk etmezçiliginden nägileligini bildirýän ilata baş edilýär. Aşgabatyň etrapçylarynyň biriniň ýaşaýjylary Sowda ministrligine köpçülikleýin ýüzlenenligi üçin polisiýa çağıryldy we olardan düşündürüş soraldy. Täze ýyl dinç günleriniň ýyly iki polisiýa leytenanty paýtagtyň etraplarynyň birinde ýaşaýyş çaýlary aýlanyp şikayetçilary anyklady we olary polisiýa bölümine çağırdy. Polisiýa jaýynda iýmit paýlaryna degişli kanagatsyzlyk bildiren adamlaryň ýazmaça düşündürüş bermegi talap edildi. Olara garşy jinaýat işiniň açyljakdygy duýduruldy. Polisiýa çağırılan adamlaryň köpüsi şikayetde goýan gollaryndan ýüze bermäge mejbur boldy diýip bu waka barada 10-njy ýanwarda habar beren Azatlygyň habarçylary bir-iki gün odaly häkimetlere ýazylan şikayete gol çeken adamlaryň pasportlarynyň göçürmeleriniň talap edilendigini bellediler. Ýaşaýjylar azy üçinçiliginden nägilelik bildirip ýadan hatyny Sowda ministrligine bir ay golay wagt ondan öň ugradypdyr. Hat ýadan ýaşaýjylar esasan pensiýa çykanlar. Olar ýaly moşur dukanynyň satyjylarynyň paýoklaryň düzümine bir näçe gedek ýag bermänligi, önümleriň awramyny azaldyp puluny köp hasaplanýanlygy, azyk paýlaryny köp bir işde bolan wagtyna getirýänligi we dukanyň ödüne ýol başlaryň bolmadyk wagtyna bank kartlary bilen tölegleri kabul etmeýänligi barada Sowda ministrligine ýüz tutdular. Dip ýagdaýdan ygtybarly çeşme azatlygy gurrun berdi. Habarçylaryň sözlerine görä ýaşaýjylaryň şikayetlerinde agzalan problemalardan bir dukan bilen çäkenler. Ýurtdaky ykdysady problemalaryň çuňlaşýan wagtynda şoňa meňzeş ýagdaýlar Aşgabatdaky dukanlaryň tas hemmesinde ýüze çykýar. Şeýle bolsa Azatlyk radiosu agzalan dukan we Türkmenistanyň Sowda ministrligi bilen habarlaşmaga tynaşdy. Tesvir almak tynançygy başa barmady. Habarçylaryň sözlerine görä azy önümleriniň subsidiýalenen bahalardan ilata satylmagyndaky kemçilikleri çözmegi haýyşy bilen häkimete ýüz tutanlar esasan ilatyň iň ejiz bölegini düzýän pensionerlerdir. Ýylyň başynda ýurdun hökümeti ýurtda pensiýalaryň 10% ýokarlanyldygyny eglan etdi. Resmi maglumatlara görä şu ýylyň başyndan bäri Türkmenistanda iň pes pensiýa 410 manat bolmaly. Bu pul daşary ýurt valutasynda hasaplananda Türkmenistanyň Merkezi bankynyň resmi kursy boýunça $117, gara bazar narhy boýunça 18 çemesi dollara barabar. Bu aralykda ýurtda resmi taýdan eglan edilen iň pes pensiýa derejesinden hem epesli az pul alýan pensionerler bar. Azatlyň habarçysy 27 ýyllyk iş tejribesi bolan pensiýasy 300 manatdan ibaret pensioner denan barada habar berýär. Sosial üçinçiligi bölümine baryp nägilelik bildirende oňa ýokardan pes pensiýa bellemek barada buyruk bar diýdiler diýip habarçymyz pensioner denana talgylanyp habar berýär. Şu wagt ýurdun ilaty paýoklaryň ýatyryljakdygyna alada bildirýärler. Ilatyň aglaby köplügi hökümet tarapyndan kesgitlenen azyk paýyna garaşly bolýar. Subsidiýalenen iýmit önümleriniň göwrümi we bahasy ýylyň dowamında epesli ütgede Aşgabatda şu ýylyň başyndan öýlere eltiren azyk paýlarynyň düzüminde diňe towuk, buğdy we ýumurtka arzan bahadan galypdyr. Käbir etraplaryň ýaşaýjylaryna fevral aýyndan başlap paýoklaryň doly ýatyrylmagy barada duýduruş berilipdir. Täze ýyl bayramçylygynda şekeriň we günebakar ýagynyň bahasy tas ikisi ýokarlandy. Soňky günlerde bir näçe etrapda azyk paýlarynyň gowşurulşy gaýtadan başlandy. Bir ýerde 45 manada ýumurtka we towuk butlary getirildi diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 11-nji ýanwarda habar berip şäheriň beýleki ýerlerinde ýagyň we şekeriň hem täze bahadan getirilendigini emma köpleriň olary satyn almakdan ýüz öwrenligini gurrun berdi. Habarçynyň sözlerine görä köp halatlarda ýaşaýjylara diňe towuk butlaryny we ýumurtkany satyn almaga ruhsat berilipdir. Beýleki ýagdaýlarda bu önümleri gymmat bahaly ýagy we şekeri satyn almaga ruhsat berilmändir. Köp ýerlerde adamlar pul ýetmezçiligi sebäpli azyk paýyny asla satyn alyp bilmändir. Aşgabatda azyk paýlary öýlere eltilip satylýan wagtynda beýletlerde ýaşaýan ýerlerdäki döwlet dukanlarynda satylýar. Gyt önümleriň ýagny unyň, ýagyň, şekeriň we ýumurtkanyň satylýan wagtynda uly nowatlar emele gelýär. Uzakdaky etraplarda bu önümler bir näçe aýlap düýpden satylmaýar. Bu aralykda Aşgabatda çörek nowatlary köpelýär. Ýurtda azyk önümleriniň täzirçilik bahalarynyň ösüşi dowam edýär.